Salamaleýkum aziz türkmen doganlar dünýäň ýüzünde ýaşaýan türkmenler hemmeleňize Essalamualeýkum diýorum gyzgyn salamlarymy hödürleýän hemmeleňize biraz ýalňyş geplesem zat etsem bagyşlarsyňyzlar birinji gezek wideoga çykyp gepläp otyryn bulam birinji dolmam Ýagny mundan soň inşallah Afganistana gitme niýetim bar. Nesip bolsa, sizlere täze-täze wideolary Afganistandan hemme türkmenleň ýaşaýan ýerleri, haýsy welaýatda türkmen bar bolsa, ýeke-ýeke nähili ýaşaýarlar, nähili günler görýärler hemmejiklerini nesip bolsa sizlere çykaryp görkezmekle YouTube kanalymda Media Hoşdil Youtube kanalyndan özüm tarapdan hemmeleňiziň haýtlaňyzy gutly mübärek bolsun diýon. Hemme dünýäň ýüzünde ýaşaýan türkmenlere hemmeleňize haýtlaňyz gutly we mübärek bolsun aziz mähriban dostlar. Ýenedem şuny ýanak türkmen dilinde türkmen obalaryna gidip Afganistanda ýaşaýan türkmenleriň gürrüňlerini sizlere nähili ýaşaýyşlaryny görkezmek üçin halk görsün diýsek meň kanalyma sizler laýk atyň paýlaşyň Türkmen doganlara bilen paýlaşmany ýatdan çykarmaň, abone bolup laýk atmanam ýatdan çykarmaň dostlar ýene-de bir bar. Hemmeleňiz sag oturyň we syjak ojakda oturyň, sag ýaşaň, aman boluň. Wideolaryň dowamy gelmesi üçin ýorumlara ýazyp bilersiňizler. Ýorumlarda nähili nazar berseňiz, indi aýdym çykarjakda mundan beýle öň Media Hoşdil kanalyndan aýdym çykarýotym. Aýdym çykarmany goýup indi mundan beýle işalla nesip bolsa Gurban baýrama Öýe gitmek üçin şu wagt baza gepläp otyryn Istanbul Türkiýeden haýtlaňyz märekläp otyryn. Ondan soň nesip bolsa Hamýaba gitsem birinjisi Hamýapdan başlajak. Soňrasyndanam Garkyndan başlajak. Inşallasa nesip bolsa hem türkmen ýaşaýan türkmenleň hemme öýlerine baryp gezip bilimlerini dolup ýagny däp desturlaryny türkmenler nähili toý etýär nähili baýramlar geçirýär nähili haýtlar etýär hemmejiklerini sizler bilen pöleşerin diýip inşallasa nesip bolsa Ýagny aklymda bar. Bulam wideo birinjisi. Sizler sag oturyň aman boluň. Hudaýarlar dostlar ýenedem Afganistandan wideoň dowamy indi geler inşallah bir aý soňra nesip bolsa.